Dinç alman eli. Näil dinç almak eli? Toy alıp barman eli. Toy alıp barman men üçin dinç almak da gelýän, o gow atlaganlardan da adyp, gow ardy ular edip gow aýtmar diňläp. Gow akşam esirän da. Ben javapgarçylygy bar. Ýöne öwrençiler. Работаем. Davaramyzdaki ähli pursatları güni aýlymda bir näçe nokatdan tilim dikkatyna da ýaşy show production etirer. Sticker falan yaraydı bana. Şurada İngilizce'de benim İngilizcem için yani öyle tutuşturuşum deyin. Gülale, Gülmurad ve hoş gördük ya. Şey TikTok'ta Rev'in Karol kim, Rev'de birinci kim ama şu soğan her üç günden bireylik ondan çıkıyordu. Rev'in Karol'un kim diyelim anık bilemo, Rev birinci getirenin kim diyelim bilemo. Yönü şey Rev'den kadın jet polyanni hemen Rev'i soya getiren bir S-Beater. Zaryatlı'yı tavsiye ne? Bataryayı böyle geldi. Generatör var. Maykan değil bir kampanya. Maykan Atay. Bataryalar başka o generatör bataryalar. Ne generatör? Hani ya çarpalıyor mu? Maykan Atay. Mehribanlarım, oğrum öyüme taraf. Günden qoran gelýän. Evden birazcık salkındak, şoň üçin şuraly atyp gitdim. Owalaşdyrtynanam. Bugün nesip bolsa bize ýene mehman gelýär, mehmanlarymız gaýnym bilen gaýnatam nesip bolsa. Oşgunda taarlaşyp, olar mehman çagyrdyk. Akdyjaklaryny görer. Gürleşer, oturar, nesip bolsa. Häzir bolsa olaryň gelerine taýýarlyk görmäne barýar. Mehribanlarym nesip edenden täze inek çykarjak aýdymyň polny klipini diýinip düşüp bolduk nesip edenden. Toýlardan öň ylgap studiýaga geldim, täze aýdym taýýar bolup şonu dinlemäne. Häzirse de böyle çykdyň näder. Mehribanlarym, hemmäňize salam. Biz aradaky klipimiň dowamyny alyp berşeýledem. Iň soň kadrymyz galdy. Nesip bolsa gow aýdymy, gow klip bizden garaşyň. Nesip bolsa. Gel awlanjyk, gel. Gel. Hani gyzma malyň? Gyz diýse gelişýär. Salam mehriban adamlar. Bugün ene sorgalarda kullon toýtutýar. Ene iň uly belli rapperler, bagsylar geldiň. Aýda aýdym Kerim nesip edenden. Gadyl toý hyzmatlaryna bugün gowut awraýlar toý berýär. Toýda goşal brat, isinde turşap, oğlukda goşal. Malatsy oğlanlar, bas. Gadyl toý hyzmatlary, 60 ýaşlyk 37, 87, 97, 64, 86, 58, 46. Bagwan adamlar. Işat sorulma da birda da göde triangulun sen kundan var ekenle bilenmi? Elbet kunada ýöne käbir erkekler üçin aýalynyň ärnüni kilsekde ne Huda şükür biz 10 bilen gowrak agyrjy ýaşap bolsa indi birda da ünsberýänler şu wagt içinni Füýşýän gyýdym ýok bar bu näde filmekmi? Düşünmedim. Şu wagt içinde füýşýän gyýdym ýok ýan bar bu näde filmekmi? Vay vay. Ne? Ayalım ne keller? Gülende nabarat. Bana verilen şansa. Ne var? Ay, sigara. Günah etmeli uçuyor. Sana da sor yani günahkar ayarlanır var mı dostlar? Näme? 80 ýaşap şular ýaly gödölsiz. Şoň syr näme? Hiç hatan men yürüdü o adamlar için. Hiç. Edem
Tolsan yasak bu da. Böyle etim beğendim. Kalkam var. İkisini har olur mu? İçin. Gecesine men telaş gödüleceğim kâraplar ya bu tancağa gelmiş gerçekten gözüne seret kurlak bilen oktu diýeni da ödüm aytyp berýäňi da. Gülala güllük görýäňi da howamyzam gowy, ýurdumyzam asuda, hemme saçaklarymyz dori, deserhanymyz diňe toýa ýazylýar. Allah jan şol ocaklarda mydama toýlar tutulup dursun. Balalarynyň bagtyna gowanmak ene ata nesip etsin Allah jan. Aýterekemem ýaşy uzyn bolsun, jany sag bolsun. Hiç wagt balajyklarynyň ýaman gününe yüzü düşmesin. Mydama bagtly günlerine şaýat bolsun käbämiz. Şol ojaga diňe gowy arzular aýdasyn gelýär, gowy dilekler edesyn gelýär. Ene penç daimam hertiden ve hizmatda, biraylar hizmatda. Hem her kimin daýsa da öwähin senem. Umuman toylar mehribanlar şu esen radoslan kapısına. Diňe toy diýip gelediň işleňiz açyk bolsun, iň içiň noç bolsun. Bugün toy öz toýumyz, toýu meňde deliň. Şatlanalyň, tans edeliň, aýdym aýdalyň. Umuman ýaşlaň bagtly bolmak üçin diňe gowy arzular edeliň mehribanlar. Şol arzularym şol ojaga siňsin, şol mehriban ojaklara siňsin. Awa saçaklar diňe toýa ýazylsyn Allahjan. Hemmeňiz bilen hem toýly günlerde diýdarlaşmak nesip etsin. Bolmy? Oh, voilà.